muňa köçede bir goýa uly iliň içinde masgara etme. Kakasy, men seni söýýän-ä, şeýdip ýöräýeli. Suw uçarmasana, suw uçarma, suw uçarma. Şeýtjek bolýaň däl, gitjek ýaly onda, öýkelejek. Keýwany. Ha-ha, maşyn garaşyp dur. Şo taýdamy? Gel Keýwany, ahyryn öýe gideýin. Şeýdip ýöräýeli. Ýören, ýören ýöräýeli. Oho, goňşy, saglyk oňatmy? Oňa şoýup bilse. Öý içerde. Oňa, näme, ýüzüň salyk görünýär. Häý, goňşy, ýüzüň salyk bolar-da. Hä, o näme beýle? Her gün işe gijä galyp barýar. O näme üçin gijä galýar? Öýdäkim ir ýatsa-da, giç turýar. Eýýäm ho goňşymdan bir üçünji sapar düşündirişimi ýazýan men. Işe gijä galyp barýar. Oho, oň usuly bar ahyryn. O näme usuly? Bi, aýalyňy sen gara. Çitginden gorkuz. Nädäýersiň aýalyň towuklar gygyrmaka, kakasy tur çaýyň demli, nan çaý diýdik iýde işeris diýip durar. Goňşam, men-ä agyr günden sen gutardyň. Be, kyýamat gün goňşudan diýýär. Taňry ýalkasyn. Hä, bile ýalkasyn. Toýda atlaşyn. Hä. Men ony ýöredim. Hä, menem şeýdeýin-dä. Waý, gyzlam, öýdemi gyzym? Ejeň öýdemi? Tüweleme gyzym dur. Sen oýnamana barýaňmy gyzym? Bar gyzym oýnaga, bormy? Bormy? Soň gelin bormy gyzym? Keýwany! Waý, hä kakasy? Haw, geldiňmi? Öýdemem. Haw, bola gel. Men-ä gelendim. Bolaýypdyr saňa geldiň dämi? Oňarypsyň, gel, gel. Ynha men saňa süýjüje nahar bişirýän-ä. Şu saňa gezek galanda bar-a, bar işimi taşlap, diňe saňa hyzmat etjeg-ä. Şu gözüm-gaşym çekip dur-da, göresim gelip kakasy. Ýaňy diliň süýjäpdir-le keýwany. Waý kaka, meň mydama dilim süýjär. Gowy görýän-ä men seni. Şeýlemi? Waý, söýýän-ä gyz oglan. Onda men, maňa bir çaýjagaz goý. Çaý taýýar. Derrew ynha demläpjik goýdum, basyrmaga-da ýetişmedim. Bol onda. Bar kaka, häzir çaýyňam barýa, naharyňam barýa. Bolýa. Boýuňa döneýin. Bor-a şular ýaly ýoldaş. Bä, şu keýwanyňa dil süýjäpdir welin, Şu meni ýürekden söýýämika, söýenokmyka şony barlap göreýin-de men. Keýwany! Aý keýwany! Haw kakasy näme? Näme diýsene? Hä? Şu men on ikinji gatdan aşak özüm oklajak. Näme? Hum. Kakasy beýtme. Garaş. Häzir geldim. Ine. Dogrudanam aýalym meni Ýüreginden söýýär eken. Ine bi, bu başga gürrüň. Kakasy, on ikinji gatdan aşak bökjek dämi? Bökjek. Al onda şu hapy bedränem alyp git. Bu nähili boldy?